Janlar, biz işe geldik. Düýnki wideoda Wajy. Günaýdyn-da wajy. Wajy men geçdi bolsun hemme kişä. Düýn men saňa sallançakdaky uçan wideoňy paýlaşmandyr. Paýlaşma-da wajy ony. Paýlaş diýip ýazsaňyz men size zat gizlemerin. Paýlaş. Jan neme? A? Jan howluma çöge urupdyr. Paýlaş diýseňiz paýlaşýan. Günüňiz haýyrly, bereketli. Türkiýe üçinem ýer titremeýän bolsun ömürlik Allajan düýnki bilen geldigi geçdigi bolsun çyndan gorkdum. Ine bu bina gowy bina aşagynda raý bar depre ýer titresede şeýle sallançak ýaly aýlanýar. Geçmiş olsun. Hawa ýazypdyrlar sag boluň. O zat şoň üçin garaz gowy bina onda-da Allaň elinde o zatlar ol näme biliň berk guşa diýýär. Eşejigiňi näme et diýer-ä şolar ýaly. Garaz günüňiz haýyrly, bereketli, rysgally geçsin gyzlar. Bajy. Indi başlalyň üçli naborlaryňyza. Saç spreý alyp geldim. Ha, hawa. Saç spreýiň bir gowy kürüm-kürüm saç dökýädim diýýä bajy. Aýdyp ber bajym. Şeý, indi şeýle tutamda hem şeýle dökülýär-de. Öň sen ýokka mundan sepdim-de seňkide. Oňartdy. Şul bar-a şu üçli naborly tüýs wagty gyşda bar has nemesini görýäňiz Oňa şonuň. söz ýok. Çyndan 370 manat birazjyk gymmatlatdyk ýöne zyýany ýok gyzlar. Zata gowy zat alýaňyz. Şeýdip ýüzüňizi şeýdip ilki tonik tonigiň gün ýalak garaz alynmaly zatdygyny men bilemokdym ýalan ýok. Karoçi näme çalsaň çal hökman hökman tonik çalmaly eken öňünden arassalamak üçin gyzlar. Indi boýnuňyza şu ýüzüňize näme etseňiz boýnuňyz yh etmelidir. Sesim näme etdi weli näme bolduka diýdim. Ene. Indi sywertka ilki ýüzüňizi umywalka bilen ýuwýaňyz soň tonik bilen süpürýäňiz. Soňam sywyrtgasyny çalýansyňyzdyr gyzlar. Üçüsi iki-üç aýyňyza gidýär we şu wagt sezony. Şeýle alýaňyz ine şular ýaly. Bir, iki, üç. Ine. Massaž edip çalyň gyzlar şeýdip boýnuňyza-da hökman hökman. Linkini goýýan Türkiýe üçin Türkmenistan üçinem 861 83 83 87 ýa-da Güläşe jaň edip alyp bilýäňiz 64-lük 60 98 88-e jaň edip. Pamuk berýärmi? Ana, bu da gara krem. Hem bu iş hemmesinden soň däl şunu aslynda sywyrtgadan öň şuny çalmalym bolýan. Men näme etdim ýadymdan çykdy. Gözüňiziň aşagyna çalyň gözüňiz göni effekt berýär o. Gözüň aşagyndaky ýygyrtlar, gözüň aşagyndaky çişlikler. Ene, şeýdip. Garaz, gepiň gysga ýeri, hökman alyň allaryň. Krem alaýyn. Hemme zatlarymyzam bar-a gyzlar. Şeýle gowy. Men bar öz zadym diýip öwemok, ýöne çalanlar, alanlar bilýändir. Elbetde, hemme kişiň göwnüne ýarap biz pul däl, ýöne 95% adamyň göwnüne ýaraýas diýip umyt edýän gyzlar. Linklaryny goý. Hemme kişiň dermany. Hemme kişiň dermany şu. Şuny ýamanlaýan adama ýok goý. Ynanaýyň maňa. A biz-ä eýle bolduk, beýle bolduk. Şu saçym kelem däl bolsa diýýä. Sepýäs welin saçymyzyň dökülmesini azaltdy diýip. Diňe men satamok muny. Bütin türk kanalynda, ors kanalynda hemme ýerde biberiýa suwy öwülýändir. Trend ýollarda iň kän satyşda men linkini goýaýyn. Iň kän satyşlaryň arasyndadyr. Türkmenistanda-da Alyp bilýäňiz. Türkmenistana reklama gerekkä. Her kimiň özi reklama etýär muny. Ýöne türk üçin aýdaýyn. Epesije wagtyňyza-da gidýändir. Türkmenistana bahasy 100 manat, bärdäki bahasyny bilemok. Men häzir onam öwrenerin. Işden alasyňyz gelse ýa-da link goýan, linkdenem alyp bilýäňiz gyzlar. Isläniňizi edip bilýäňiz ýa-da işe profildaky nomerlere-de jaň edip syparyş berip bilýäňiz. Waý. Ene. Çykaýyn, işe gideýin. Alýaňyzmy gyz biziň spreýimizi? Öňräk köp kişi şeý diýip ýatyr, Aýmelek öňräk süýji ysy diýenimi diýipdir. Ýok, süýji ys, özi bir zat iýip nemeden bolmasam, sepinmedim-ä onda men hiç zat. Öňem süýji tuky sepipsiň diýýär. Men hiç zat sepmedim onda, bir zat iýip zat edip ýanyna gelen bolaýmasam. Garaz çykjak mähribanlar işde hemmejaňyza garaşýan şu gün. Garaz skidkamyz başlady 10 gün. Çykaýyn. Waje. Neme diýýäňde? Dünýäni suw alsa topugyma gelmez diýýäňde. Ha? Dünýäni suw alsa topugyma da däl diýýäňde. Şo seni köşeşdirýärmi şu wagt? Gün waja o şu wagt. Hakyky. Waje. Stres diýen bolaýyn. Bizem geçäýsek mikäk? Gel owadan muňa gel. Eýwa. Gel owadan muňa gel. Gel owadan jan. Şunu biri alsa gelýär. Getir getir men saklap bereýin. Uçuň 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 uçuň. Uç. Süleýmana da. Boş çykma diýip ýagyl çörek berdik goşansyny alyp çykyp durjak. Ýok, wajy ýatdan çykaranok, zaýa bolmasyn. Manisada ol. Mähribanlar, biz işe geldik. Takipçiler arsa lütfen beni takip edin. Söylesene takip etsinler ya. Takip edin, Bülent Bülent Kaya. Kaya diye takip edin lütfen beni. Lütfen takip edin. Sayıyı 600 bine çıkartmam lazım. 60 binde kaldık. Mähribanlar, serediň, bärsi biziň skladymyz, skladymyz. Heh. Ne bular ýaly Masaj aleti. Masaj aleti. Selülit giderici. Harika bir ürün. Hawa, ine şular ýaly zatlaryňyzy kargolaýas bärde. Hemme zatlaryňyzy kargo edýäs, şey taýýarlaýas ine. Size gidýän zatlar WhatsApp-danam zakaz berip bilersiňiz, profilimizde nomerlarymyz bar. Kahveleri sipariş verebilir. Bak kahveler Kofeler, gidiyor devamlı. hawa, Şu an kofeler kargo bar. gidiyor. Garaz hemme zady zakaz berip bilýäňiz. Bärsi biziň depomyz aýla. Aýla Kemran, aýla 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 aýla. Hemme zadymyz bardyr. Sawundan islän görnüşiňiz. Islän görnüşiňiz bar. Sabunlar, sarmalar, çoraplar. Her şey. Näme isleseňiz. WhatsApp nomerlerimiz, profiller bar. Arkaýyn zakazlaryňyzy beriň. Diňe sarma, kofe, kozmetikler zatlar. Girenek, atak, eşik ugry hemme zadymyz %25 skidka. Russiýa kargo çykýany. Ine, arkaýyn ondan daşary ýurtlardan zakaz berip bilýäň. Garaz gepiň gysga ýeri, hemme zatlardan zakaz berip bilýäňiz gyzlar. Sag boluň. www.aymelekshop.com'dan da alışveriş yapabilirsiniz. Yapabilirsiniz. Oraya girin rahatlıkla alıyorsunuz hemen buradan da kargoya yapıyoruz. Adreslerinizi hızlı bir şekilde yolluyoruz. Değerli takipçilerimiz. Bana like basmayı unutmayın. Bülent Kaya'yı da takip edin lütfen. Sara Hanım söyler misin takip etsinler? Takip edin, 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 şuny bir edin. Beni çok hey. takip edin. Bak çok kazançlı çıkacaksınız. Takip edin. Sara Hanım bütün takipçileri gelsin beni takip etsin. Bülent Kaya diye yazın ben çıkacağım. Orada bir tane atoş var. Başka yok. Kargoň içine. Evet, kargo içerisine birer tane koyuyoruz. Tadımlık tadın. Tadına bakın. Sonra gelin bizden sipariş verin diye yapıyoruz ama harika bir tat. Bu Salih. da kofelanmaz. Şular şu zada barýar. Gaçýar, barýar. Ine. Türkmenistana da ýakyn wagtda barýar, nesip bolsa. Kargolaryňyzyň hemmesine de birje-birjeden atýas. Link goýýan, linkden hem alyp bilersiňiz. Garaz şolar ýaly. Bärsi biziň skladymyz. Gel şuny bir müşderi aldy. Ine serediň. Meselem şuň bahasy 290 lira, %25 skidka bilen berip otyr. 220 gelýärmi? Açyşdyryp görket nämeler aldy bir müşderi. Zara men öňräk geýenim alypdyr birini. Ondan soň bular ýaly jemper alypdyr. Ne bu gutardymy? Aha. Uy gutarypdyr. Ondan Salam, hoş geldiňiz. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Mundan alypdyr. Muň öz bahasyny 660-dan %25 skidka bilen. Ondan soň bu barmy ýene? Görkezeli. Ba ba, Ha. 4 tane renki var. Ene bu bar. Muňa ha, bulam skidkada. Gara zakaz beresiň gelse, Aýmelek içki ýa-da profildaky nomerlere jaň edip zakaz berip bilýäňiz. Şuňa laýk bassynlar. Näme görkezjek? Bir müşderimiziň alan zatlary. Bular adres fişi. Adres fişi. Şunça zat 4000 ne 5560-dan 4245-e düşüpdir skidkasy bilen. Müň näçe skidka bolupdyr. Nämeler alypdyr? Serediň. Şey 6 tanak var içinde. Bar. Hawa, Güneş kremi, güneş iki. kremi bar. Buna zaten leger narlı zat. Hawa, Suwalýan şey. posuda guradýan. Şun bar ya, Türkmenistanam gutartdy. Bu täze geldi. 3 sany jorap alypdyr, 3 paçka i 3 sany gutuly neme alypdyr. Plantita. Hawa, şoň birini açyp gör. Hawa, like basyň ýöne. Hawa, like basyň ana şony açyp gör kız. Bakın nasıl dönüş sıralı? 550 denne. Biraz şular ýalak platensasy bar. Birim, ene birim litsaboy. Terdim Ene. benim marka gol etmesin diye. Hawa. Serediň şolar ýaly komplektdir. Gutuly bir ýere äkideňizde de gaty görnükli zatdyr. Habaryňyz. Alın şuradan. Azajygam galdy hakyky. Alyň aldyryň. Ene hemme adam zakaz berip bilýäňiz. Yhlas şu gün geldim bol indi başga zat reklama edip beräý. Sähra abla bulary gutardýaň indi diýýä. Näçe adam Ýaşyl gelýän etip boş gepdi. Şepde gele ýaşyl gutardypdyr ine şular bar. Ýumşatyjy. Biziň öz markamyz. Özem ýarym litr. Şuny ýaly alýaňyz gapagyny açýaňyz gapagynyň kiçik ýerine guýýaňyz kir maşynyň içine atýaňyz. Trendyolda-da bar link goýaryn WhatsApp linkimizem goýaryn arkaýyn zakaz berip bilersiňiz. Başga ýerlerden görýänem bolsaňyz Arzan ýöne abla köp. Hawa profilimizden seredip alyp bilýäňiz. Arkaýyn zakaz berip bilýäňiz. 0 542 317 99 90-a jaň jaň edip arkaýyn alyp bilýäňiz. Şu açmakam iş jaýyny göräýdä daşyndan genje dowolny genje dowolny bolsa genje ynjyk şoň üçin arkaýyn alyň aldyryň. Hemem başga ýerlerden biziňki arzan gabaridem uly. 250 gramy 270 lira. 250 gram. 250 gram. Serediň. Gülüm adyň näme? Sabina. Sabina seret alan zatlaryna skrab alypdyr. Oňarypsyň şuny alyp. Židki myly alypdyr. Ondan soň onam çekeýin bolýa. Ondan soň maçalka bunu alypdyr. Kesäni alypsyň malades. Sprey alypdyr. Güneş krem, gözalty. Bu kız sen hemme zat alypsyň ha. Sana döneýin. Adam Sabina i bulam hälki alanja eşikleri. Abla şu 2000 TL bolýar. Karoç şu Şul, şul. Aha, 4 tane krem var. aha. Bir de şu, 4 bir şu tane. yok. Qara 11 tane krem, ürün ak krem. 2000 TL bolýar. Opşi. Hawa. Malades. Äme yok, sarma yok, kofe yok, bu da şu yok. O näçe almadyň sarmany? Alacağım. Aldım. La, ahlas. Benim abla. Ertir hemme kişä meň adymdan ýollar mugt. Hemme tramway, metro, metro. metro hemmesini töledim. Şu Türkmen bolsun, Özbek apajanlar kimse bolsun, hemme kimlere mugt. Pul alacak Aymenek bana giden ay. Aymenek magazyna gidýän niýäň, Akbiliň basýaň, sizden nol manat alarlar. Hiç hili ertir ýollar 29-njy e, oktyabr Akşam 10 kaç ele muğut Ertir 10 kaçenli mugt meň adymdan. Her kim arkaýyn minip minip biziň magazynymyza gelip biler. Magazynymyzda ertir nämeler bolar? Salep bolar. Uzak gün ýörite bir adam goýjak salep üçin. Hökman gelin. Şunu içip görün prosta bolly bir dadyrmana getirin. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hava da erti gowy. Hava da bet. Ertir şoň üçin arkaýyn gelip alışverişleriňizi edin. Şular geçenok, arkaňyzdaky zatlar geçenok. Şeýle aýlap görüp, başga hemme zatlarymyz %25 skidka lüboý zat. Ene meselem şuň bahasyny tutduň geldiň. Gördüň agay Sähra şu %25-ini içine goýduňmy diýýär. 460 liradan ýok. Mundan hem ýüze gelýän %25. Şunu bildim bakalım. Hemmäňize garaşýan ertir ýollar mugt. Sag boluň. Atoş, Onların hepsi hırka efendim. ay Atoş. Sen bilen ýokary çykaýyn gel. Sen görkezişdir. Ana. Hemme zadymyz %25 skidka. Hemme zada. Hoş geldin gülüm. Gowy şu materialyny akayım. Şu materialyny. Dur bakana açmış. Bakası 1200 bir 900'e geliyor. 900'e gelýän eken skidka bilen. Ýakajyňyň hem durşuny özüňiz gördüňiz. Hemme zat. Ana. Gelin mehribanlar şu an indirimde. Oy canım. Sag bol akylym. Bir alga kelimde. Gel gel akylym. Ertirem ýollar meň adymdan mugt diýen. Arkaýyn gelin diýen adamlara. Gelin gelin. Gelin gelin. Size döneýin. Materiala da söz yok, özüne de söz yok. Sag bol İyi, akylym. şu an Suw sarmanam geçipdir de ýatlap bärden geçeyim. goňşudan nogay. Ziyan yok. Sarmanam ýatlak geçen şu wagt sarmasam gaty gowy. Döne, Söz seň adyň näme? Ýazgül. Jan, şey hepdede bir gele izine çykaňda bam Ýazgül jan. Saňa döneýin bam akylym. Garaşýandyryn çynym bilen çagyrýan. Şu näme bilen geýseňem bolupdyr, owadanlaý hä. Şeye sor o sana gösterir şey. Ana. Geliň, geliň alyşdyryň. Skidka dowam edip dur. Ana. Senin canın sağ olsun. O kadar reklamını yapıyorum ya. Abla akılmadır anasını akılmadır anı. Şey değil ya. Kaptı angor kara var. Hani Kaptı da angor kara. Ýene owardım ýene bunu ha owardım böyle. Eňdäkiden almalyny. Bakaşko. Otursana. Men berenine maly ber ýuwaşlyk bilen. Angor kak ýyky. Dowadanmyş da. Göncep üstüne de oturdu mu? Hakikat Ato. 3-4 tane alayım ben Ato. Parasını verirsen. Niye parasını vereyim? Böyle Dükkan bedava benim. anasını satayım. Bedava hırka mı dağıtıyoruz biz burada? Dükkan benim. Nasıl parasını Parasını vereceğim? verirseniz olur. Parasını vermezseniz olmaz. Buyurun. Kasadan geçmeyen hiçbir ürün kafadan çıkmaz. Bu nasıl? Açılmadı niyetin ne yok. Ne var? Çık ulan ağlan ana. Şunlar Yani güzel, şunlar. o da Bak, onlar güzel. çok güzel. Bak bu da güzelmiş. Deredim angor. Ene de agy. O da agy. Bunun bahasını açamaysan? 700'den %20 skidka bilen geliyor bularam. Bu ne? Bu da be. Baksana ne kadar güzel. Dere buna morkadayım. Ana. Klasik görünüşüne giyip bilýärler. Bak şunlar çok güzel. Bunu en son Hülya Avşar giydi. Trend oldu. Siz de giyebilirsiniz. Sen de giydin mi? Harika. Ana canlı canlı manken. Şu an bende de. Canlı canlı manken ana. Bak ciddi söylüyorum. Ha şimdi üyüncük yudurdum da ha. O taýda da konserden üstüne girýär mesela. Öý ýykylyp dur. Şu alýar. Akgym. Beýtmek men ony bir aý sürýän intäk bir ýuwduryp. Bar akylym. Äkit o taraba. Magazinimiziň arka taraby da. Hmm. Köne jaýy şalar şeýdip. Ne dedin? Dedim ki Sara Hanım olmazsa bizim reklamımız olmuyor. Yalan Sara Hanım- söylüyor. Yalan söylüyor. Ne dedi? Beni çekmeyin lütfen beni çekmeyin diyor. Çeksin. Çeksem ne olacak? Evet. Resmen otur köpülüyor. Bak nasıl Beni çekmeyin çekmeyin diyen Nasıl olur. yakıştı görüyor musun? Ama Ene canlı canlı owadan mankenimiz. Ene. Bulam renkleri bahasam 800 lira. 800 liradan skidka da bardyr arkaýyn boluň. Eýýäm bul giňräk hilegi. Musundan rubaşka çyk giýen gyzlar üçin bul. Ýa-da figuraňyz şun ýaly owadan bolsa arkaýyn alyp bilýäňiz. Men Mısraýyn kal figuram ýok, ýalan ýok. Men 90 60 tüweleme, tüweleme, tüweleme. Gyzat da. Allajan eýesine bagyşlasyn. Şoň üçin ine bu men ýalylar üçin giňje. Ine bul gowja swobodny. Men ondan figuram gowam bolanda geýmezdim bular ýaly. Dar geýip bilemek zogum mamy nämemi. Umuman men bular ýalyklary gowy görýän. Reňkleri bar, görnüşleri bar ine. Seredin. Ine. Ýer titredimi? Ha? Haw janym. Burası da bir şey olmuş ama aşırı güzel oldu. Nasıl olur bu? Ne olmuş? Kilitlenmiyor. Knop knopasy. Başga ýokmy? Görüň gyzlar. Olmadı şony skidka eder, gyzym, bormy? Knopal gop turana gara görüp berjek. Şumy? 700 TL. Son 700 ýene skidkasy bar. Seret, skidka bile %25 hasaplaň ana 700-den. Skidka bile näçe bolýar gyzlar? Al aýtça bir mi taraplap berjek telefon goýun. Renk bar. 4 tane reňki bar. Renk käne. Ak gara, ak bežewi we goňury bar. Mesela. Dikip bolar bunu. Muňa seredäýin Bak de. çok güzel modeller. Şundan owadan kennaý. Oo, bak şuna bak. Kostüm çykýaly. Bilýäňmi? Bak kaç Illigem öde başgasyny. Muny kostüm çykýan ýaly. Da reňki ýokmy muň başga? Garasy bar. Karası var bir de krem var bunların. Hani göreyim garasyny? Bak şuna bak şuna şuna. Ýok, şuň garasy Şunu direm. bilmiyorum nerede bu karası. Bu tarafta, bu tarafta. Bu neýli? Oduncuk gömlek. Oduncuk gömlek. Zaten şu da kaldı. Bülent abi çok getirmişti. E, Sabah kavga etti yok diye. Ama bu Ha, bir- o kadar kalmış. Ne bu kadar kalmış? kaldı. Satılıyor çok satılıyor ya. Fiyat da uygun oldu. Bütün mağazına iş gelmez giydi onu. 630-dan 400 400 lira. lira geliyor işte. Bu da bolacak. Gelin gyzlar, alyň biz bir daha görkese, erbetse özüm geýen, hemmenem bulam özüm geýen. Şu tasarıma bakar mısın? Bak şunun zarifliğine bak. Bak. Bu da olacak. Ne kadar güzel. Bu da olacak. Şunun sıması Bu yok. neyle? Güneşan, kömek et gyzym şu gyz gyzy. Bettim abla. Siz bu zatlar görkezýäňizmi? Ha. Ha? Şimdi bu köynekleri bir yankı köynekli modelleri. Görkezýäňizmi Ha, şular? ha, Hadi şu cak başka yok elimize kalan şu. Bak arada bir tane cak kaldı. Berden 3 tane ona 3 tane cak başka yok. Kurtardı zaten. O ne kadar o? Bu näçe dogry? Benim dur göreýin gyzym. Kaptan abla bak hadi. Ana. Ha. Baha 1100. Ondan hem skitka sen var şu. 900 küsur lira geliyor. Şunu var ya jeans bilen ne bilen geýdi. Üç çağadından giyip gitmäne. Şu monş mu abla? Bu da owadanna okayım. 660 600 630 lira şu. Renk ama 460 lira meme geliyor. Doğrusu bile yok da görmedi. İyi. Atkı sattı 3 tane cak aldı zaten. Sahrapa. Bu skitka. Ha jana oğlum. Şu biraz önceki giydiğim kır- kırmızı var ya. Hawa. Sadece şunu aşağını satmıyorsun ha. Wagta tamam oğlum alaý sana. Güneş kremleri. Türkmenistanda optun güneş kremi gutardy. Ştuga berýärler diňe. Gutarypdyr. Ýöne bärde bar. Tuweleme serediň. Öz başyma bir magazinçik bolupdyr, indi meň habarym ýok eken. Siziň ilk owal Allah, soňam siziň saýaňyzda akylyň. Hudaýa şükür hemmeje zatlarymyz dowolnyja adamlar hiç şikaýat ýok, zat ýok. Allam uzagyndan bolsun. Begenýän dogrymy aýdýan. Allajan isleýän hemme kişä ýetirsin. Nesip bolsa bu gutuly görnüşem spreýiň barýa. Nesip etsin gülüm. Taňry ýalkasyn geleniňize. Spasibo köp köp. Biz teşekkür ederiz şolar ýaly. Gözaltı serumumyz ene çüýşeli baranlar Türkmenistana da. Bärde de çüýşeli satylýar. Garaz şolar ýaly gyzlar. Kofelamyz, kofelamyz ene. Nesip bolsa aňyrýagam barýa. Hey, salam gowy. Gör, gör, suraý, gör, aljyr. Ne çay geliyor dedin ama tam sonra Beres 700-den tans oýnama aýdyňda 700-den ene. Häzir görýät oňa çen suraý görmeli. Bet nirden alyň suraý? Hany görket oňa bahasyny aýt oňa çen nykgym. Anam 350 euro. Ana Bunun bahası 600'den indirim ama. skidkasy bar 120. 120 skidkasy bar. Ana. Näçe akgym şu? 700-e näçe düşýär? 25 indirim ben doğru atladım ben. Sen oňa çen renk gorka bul aýjyklan goýjy. 525 lira geliyor. 525-e gelýär şol. 4 tane renki var. 4 sanem reňki bar. Ana. Adamlar indirimde değilse seret oçudur ya da giyin. Hakyky. Şan ynanmaýarlar gülüm. Ynanmaýarlar telefon nemämiz emma. Şu mağazalara Oňa we çaýsyny gotaýsy boşdam. Gire, girecekmi? Men bar akylym gideýin. Gideýin. Men Bir sagat çykýandan, iki saat geçden ertir uzak gün men işde. Ýollaram jaň etdim men belediýä, mugt ediň diýdim. Mugt ederler hemme jaňyza garaşýanlar. Skidkamyzam dowam edýänler. Arkaýyn geliň ertir uly gazanda-da salep bişirjek nesip bolsa. Üýşüp tüpe içeli hökman zat almana däl. Çaý kofe içmäne gerek gyzlar. Söýýän. Arkajygyny süpürip taýýarlap otyryn Menden öň alýanlar. Serem şey. Nasılsın? İyi, sen nasılsın? Özledin mi Hoş beni? geldin, özledim tabii. Müsait misiniz? Nasılsınız? Gowy mysyňyz? Kolay gelsin Leyluş. Gowymy ýagdaýlar? Ben de dedim ki bir çıkayım dedim arkadaşımla kahve içeriz, çay içeriz. İçeriz valla. İçeriz. Saçların da çok güzel olmuş. Olmuş Ozan. mu? Teşekkür ederim. Daş bolupdyr akylym. Canım. Wah. Doglan günüň bilen. Gel gaýda üfle. Ýaman uzak dileg etdiň la gyz. Näme dilediň ondan? Hä? Gyzy. Diledin mi? Melek. Dilemediňmi? Pikirlenip oturypdyr şonça wagt. Täzeden dile Melek. Hawa, hadi ýakalyň täzeden. Japbaklar. Japbaklarda Aýmelegiň hemme bizde ýok zatlaram bardyr sizde. Tüweleme satýaň hä Mekgim. Maşallah hä. Arkaýyn geliň arassaja bize gaçsak şutak gelýäs. Hemme zat bar. Ene. Çaý, uksus, ol bul biziň zatlarymyz. Kalbasalar, balyk, selodka sa. Hä? Eşikleri salam gülüm gowmy ýagdaýlar? Ana biziň zatlarymyz amma. Söwdaň bolsun gülüm. Sag bol toýda görüşeli. Yapmaya gidecekti değil mi? Ha? Kil yapmaya. Hoş geldiň bir utançsyz. Hoş geldin. Ýalançy. Seni çok özledim beni. Yalan. Niye geç kaldın? Waý Ay ay Melek, ejeň artistim ay gyzym. Niye geç kaldın? Ejeň artistim ay Evet. gyzym. Evet. Akylym halatjygymy geýdim. Kinomam başlady. Ertir nesip bolsa uzak gün işde bolýanlar. Ertir işe hökman geliň, salep paýlanýanlar. Hökman geliň. Men wajynam alyp giderdim ony öýde işleri bar. Ýüzjagaz. Sen bolduň wajyň ýüzjagazyň. Şeýden bolýada. Waja. Garaz ertir hemmejaňyza garaşýan akylym geliň. Salep bişirer. Bir de almana däl ertir ýollary mugt şoň üçin arkaýyn geliň her kim ýa ýollary men mugt etdim diýen bol. Zaten praznik zat diýip. A bular oýny zat hiç düşünmeýäňiz lagy ýaman oýun edip diýýän. Aý men etmerin-ä bolmanda. Aa abla. Abla biz bir prostoý ýeriň çagasy. Bir bir hiç geýinip zat edip bilmeýän adamyň çagasy. Sen bir taz stilistiň bar bizde olar ýaly zat ýok ine sen bolmaýan zat. Abla indi şo boldumy abla? Gowy boldumy? Biz şon ýaly adamlaň çagasy akylym. Şu bara şu özi bara hä hamala bet geýnip bir waw bolsa adam şular ýaly kommentariýa ýazmalymka diýýän men. Bir bir üýtgeşik geýinseň ýazmalymka diýýän. Bet figuraň bolup. A bolmaýan zadyňy çykaryp boldurjak bolup ol bir senem ilden üýtgeşik bolman birine ýazsaň ol gülkünçdir ýa abla. Hawa. Sen niýe tarzyň ýok diýýä. Hiç hili geýnip oňaraňok. Bu kadarmy? Abla. Size öňem aýdýan, ýene-de aýdýan, Türkmenistanda ýaşap, iki gün türke gelip saçyňyzy baklajan reňke boýap, akyl satmaň akylym. Akyl satmaň, ezizim. Hiç kim üýtgeşik geýnenok, bir geý bir Bir hamala bir saçymy güwjertdiň-dä gyz sen, ha saçymy güwjertdim-dä. Gaýta Türkmenistanda gowy geýinýär gepiň edýärler, waý o geýnim bärde kostýum bilen krasowka geýip ýörler-a gyz. Ine seň ýaňky geýinişiň meň üçin wapşe out. Men bolanok diýýän, gelje sen näme diýýäň? Menem bolanok. Menem bolanok diýende. Saçyň baklajan reňke boýap şu tak gelip bar-a sen, sen azmy gyz, rüküş näme diýen bolup. Bir Hudaýdan gorkmasaň, yrzynşyplyk bilen agzyň üstüne ýelme-dä seň. Gelýä-dä aram-aram, nä? Näme bolýa saňa, daýza? Näme bolýa saňa? Ýyl 2025 noktadanam beter ullanýaryn. Binamys gerek patyşa. Gaty binamys o. Wajyň şägirdi şul. Aga bu geçirdi ahy on sakgyç çeýneýşi meni. Bir hepdeden soň Gadyma-da gynanyp ýör. Gyzlar ertiriňiz haýyrly.